Hormatly paytahtymyň ýaşaýjylary, bilişimi diýýäli Aşgabatdyň ýalkym atly söwda Minjaş merkeziniň ýanynda hafta ýuwalgan kapitanyna dana tir tagamma. Ine bu ýerde ajaýyp kafede aýyň 20-25 aralygy aksiýa. Ýagny bir adam 2 döner, dana döner 5 mindiň içinde ýetişdi, 100 manat utuşy bar. Onda näme? Normal 5 min wagt ýakdy da ýagny. Onda näme? Mehman dostlar kim meni tutuş kadardan uğruna wagt gitdi, başlady. Var ýara bak. Hawada. Şöyle tasfar. Tamam diýelim. 5 mindiň içinde ikinjini geçmeden dokman 2 dolar bolmak tölemek bolýar. 58, 59, 5. 5 mi? Çigi 2 dolar pul töle. Onda näme mehriban dostlar? Kim özüne gowniýetke, kimin istädi açyk dana tiz tagamy, size garaşýa aýyň 20-25 aralygy 5 minitde 2 dan döner ýene 100 manat 30 powat